Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedayyin biraderler, huzurlaryňyzda Sirat-i Tayyibe-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem we taryh İslamyň silsilewar sabahu dersleri jari bolup dur, Perwerdigarymyzyň fazly we lütfu ihsany bilen. Bu mejlisde inşallahul aziz Sirat-i İslam, Sirat-i Tayyiba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem we taryh İslamyň 64-nji silsilesi 64-nji sabagy huzurlarymyzda beýan bolmaly. We bul hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň syýahaty jenneti barasynda. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Miraç gijesinde batawri ezaz we ikram we hemçinan بخاطر مشاهده و استدلال و بخاطر hoşluk we begençlik Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kalby mesrur bolsun we ummatlaryna şahit bolsun we ezaz we ikramy bolsun diýip Allah Taala Pygamber sallallahu aleýhi we selleme Mi'raç gijesinde Hazreti Jibrail we Hazreti Mikail we Hazreti Rizwan we başga istikbaliýa we intizamiýa perişdeleriň tahti nazaratynda jennete syýahat berdiler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem cennetde cennetilerge beriljek gunagun nimetlerini gördü. Ve Hazreti Cibrail aleyhissalatu vesselam ve Hazreti Rizvan aleyhisselam bular kadam ba kadam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge seyahat ve çeker verip we her makam-u menzillerini muarrifi etýärdi ki, böri pelany jaý, böri pelany jaý, böri pelany jaý we böri pelany ummatyňyzyň jaýy, böri pelany pygomberiň jaýy we böri pelany mantyka silsile be silsile sekiz jennetiň hemmesine Pygamber sallallahu aleýhi we sellemni Syýahat berip gezdirip we hemmelerini paýgamberlerimizge muarrifi etdi Subhanallah diýip awaz berdi. Öňki öten mejlislerinde birazrak makamlaryň muarrifi edenlerini eşitdiňiz. Paýgamber sallallahu aleyhi we sellemi Hazreti Rizwan aleyhisselam we Istikbaliýe we intizamiýe perişdeler ala tarap alyp gitdiler. Bir howzuň bir naharyň ýanyna alyp bardylar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar ki, Men Miraç gijesinde cennete seyahat berlen pillasynda gördüm. Hazreti Ayşe Sıddıka radıyallahu taala anha rivayet ediyor. Bana Rizvan'ın özü, Hazreti Cibrail'in özü bir nehir görkezdi cennette. Ki ol nehirin Suwy süýtden ak we asaldan şirin eken diýip subhanallah. Wa doňdan görä ýaprak diýip. We her kança safa we sutra ki onda hiç bir kaduret ýok. Nahar doly bakyp dur. Naharyň iki tarap raşy zeberjetden diýip subhanallah diýip awaz. We ol näheriň içinde suw degip akýan ýerleri göwherden we ýakutdan, göwher we ýakut daşlardan diýdi subhanallah diýdi. We onuň daşynda otlar bar, çemenzarlyklar bar. Zafarandan we sümbülden we guna-gun hoşmanzar otlardan diýdi. Soň men soradym, bul nehar ady näme we nirden gelýär we kimiň nehary? Jogabynda Hazreti Jibril salatu vesselam aýtdylar, Ýa Resulallah, bul neheri Allah tebarek we taala jennetde siziň üçin halk eden diýdi, subhanallah diýme owazy bilen. Bul siziň neherleriňiz. We siziň ummatlaryňyzyň her kaýsynyň kasryna inşaallahu aziz jennetde bu neherden bir aryk tartylmaly diýdi, subhanallah diýme owazy. We munuň şurusy Allah Taala'dan başga malum däl, haýsy ýerden geliyor. Amma siziň kasryňyzyň aşagyndan munuň özi jari bolup çykyp gaýtýar diýip subhanallah diýip awazy. We her kimi ki Kyýamat gün jennete dahyl bolandan soň jennetde siziň ummatlaryňyzdan size mulakata gelse, mana şul mantyka we şul makamlardan suw içmeli we mana bu gilaslar diýip görkezdiler, misli asmanyň ýyldyzlary şekilli ap-ak ýalpyldap duran kümüşden gilaslar daş-töwereklerinde bar ekeni, subhanallah diýip. Ol gilaslaryň Ol pyýalalaryň adady Allatagaladan başga hiç kime maglum däl, asmanyň ýyldyzlary şekilli ýalpyldaşyp ýatyrdy diýýär, Subhanallah diýen owazy bilen. O soň alrak bardyk diýýär. Şol näheriň iki tarapynda çemenzarlykda, gülüstanlykda Bir bihaddu biintiha haýmalar guralan. We bul haýmalara ýakynrak bardyk diýer. Bul haýmalardan hurlary çykdy ki ol hurlaryň endamynda 70 gat kala bar, 70 gat kalanyň Içinden hem olaryň endamlary bark urup görnüp dur diýip subhanallah diýip. We her bir huruň gapdalynda 70 müň kenizegi bar diýip subhanallah diýip Allah. Her haýsy öz kenizleri bilen bular haýmalaryndan çykyp Ol haýmalary ki onuň özi durru, ýakutu, göwheru, jöwheru, zeberjetden arassa bolan, müzeýyen bolan bulary Rizwan habar beren eken ki bul gije Allah'tan ahyry peygamberi Muhammedur Resulullah saýahata gelmeli. Jennete. Olar Allah Tagaladan dilän eken ki, Ýa Allah, bizlerge hem öz ahyry pygamberiniň mulakatyny, olaryň mübarek didarlaryny nasip etginiň diýip, subhanallah diýip awaz eder. Bular Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň istikbalyna turdular. Onuň adady Allah Tagaladan başga hiç kime malum däl. Her bir huruň ýanynda 70 müň kenizegi bar, subhanallah diýip awaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar ki, bulary görüp, akyl we pikrim bularyň howpsuratlygyna, bularyň edep we ahlaklaryna, bularyň şirin kelamlaryna aklym heýran galdy diýär. We eger bularyň birisiniň ýalygynyň ujy eger bu dünýäge zahir we howida. peýda bolsa tamamy dünýä ýalkym urmaly diýdi subhanallah diýip awazy. Eger birisiniň agzynyň bir katra tüýküligi eger dünýäniň tamamy derýalaryna düşse tamamy derýalar şirin bolmaly diýdi subhanallah diýip awazy. We bular Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge salam berdiler. We Pygamberlerimize hoş geldiňiz aýtdylar. Soň Hazreti Rizwan aleyhisselamdan sorady ki bular kim? Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge Rizwan aleyhisselam aýtdylar ki, şol alda duranlar siziň özüňiz üçin taýýarlanan kenizler we hurlar diýdi subhanallah imawazy bilen. We munuň yzyndaky katar duranlar bular siziň sahabalaryňyz we siziň kyýamata geljek jenneti ummatlaryňyzyň diýdi subhanallah imawazy bilen. Beren awaz bilen subhanallah. Allah taala bizleriň hemmelerinden nesip edäýsin. We soň bular bir kança alfazlar bilen şo ýerde öz hoşawazlyklaryny izhar etdiler. We bular aýtdylar ki, Bizler Allah tebarek we taalanyň teru taze nimetleri hiç billasynda bizlerge könelmek we garrymak ýok diýdi subhanallah diýip awazy bilen. We bizler Allah tebarek we taalanyň halk eden jewan nimetleri hiç billasynda bizlerge garrymak ýok diýdi subhanallah diýip awazy. We bizler Allah'tanyň hoşnesip we jenneti aýlandyran bendelerine hyzmatkar bizler hiç billasynda bizlerge ýadamaklyk ýok diýdi subhanallah diýip awazy. Hiç bilen ýadamýarys diýdi. We hoşnesip we nikbagt bolsun ol adamlary ki olarga bizler nesip bolsak We bizler hoşnesip we nikbagty ki ol jennetilerge nesip bolsak diýdi subhanallah diýip awazy bilen. We soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bularyň halatlaryny we bularyň şirin alfazlaryny we bularyň istikbaly gerimlerini we bularyň adab we ahlaklaryny we bularyň salamlaryny muşahide etdiler we Hazreti Rizwan aleyhisselam aýtdylar, Ýa Resulallah, bular siziň ähliýeleriňiz we siziň sahabalaryňyzyň kyýamataça geljek siziň muhlis, fidakar, jannisar, wepadar, dindar ummatlaryňyzyň ähliýeleri, hurlary, kenizleri, gelmanlary diýip subhanallah diýip. We soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellemi ýene bir mantyka alyp bardylar ki o ýerde tört näheriň özi raşbaraş bolup jari bolup durdy tört näher. Hemçinan Kur'an-ı Şerifde Allah tebarek ve Teala ba sarahat onu zikr ediyor. Saf sutra suw neheri we asalyň neheri we şarabi tahuryň neheri We süýdüň nahary. Bular tördüsi raş we raş bolup tört naharyň özi akyp durdy. We bularyň hem tarif we tawsifleri hem çyranyňky naharyňky şekilli her haýsynyňky Suwuň nahary saf we sutra ki onda hiç bir kaduratlyk ýok. Bu dünýäniň suwlary ýanak onuň içinde gerdu, gubaru, çaňu, laýkalygu bu zatlar ýok. Min ma'in gaýri asini. We şerabyň nahary Ki onuň özi içgüçilerge lezzet bermeli, ony mest edip akylyny alyp bihuş etmeýär. Wa asali musaffa Safa sutra asalyň nahary Wa min lebenin lem yetagayyar ta'amuhu Süýdüň nahary ki onuň özi kesilip, yslanyp, taamyna, mazasyna tagyr gelip durmaýar. Hemişe täp-täze bolup akyp dur. Ana bul naharlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge görkezildi we saýahat berildi. Soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem soradylar ki, bul nahar nirden barýar? Nirden geliyor we nirä barýar? We kime taalluky bar? Hazreti Ridwan aleyhisselam aýtdy ki, bu tört naharyň özi her bir jennetiniň kasrynyň aşagyndan ötmeli, subhanallah Her bir jennetiniň kasrynyň aşagyndan şol tört naharyň özi jari bolup akyp durmaly. We munuň özi siziň Hawzy Kowsary ki kyýamat gününde size berilmeli şol hawza baryp guýup dur. Kyýamata çenli şoňa baryp guýup durmaly diýdi. Subhanallah Ki awwalin we ahyrin insanlar jem bolan pillasynda. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň bi haddu, bi intiha, la teda ummatlary ki bularynyň özi Şol howzy Köwserden suw içmeli. Ogul şol howza baryp zahyra bolup dur. Wa başga paýgamberleriň howuzlaryna baryp zahyra bolup dur. Wa amma men kança müň ýyl boldy ki jennete gelýärin we gitýärin. Lekin munuň intihasynyň nirden gelýän ýerini bileni ýok. Siz bu gün Allah tebarek we taala size nihaýet fazl etdi. Size nihaýet izzet we ihtiram etdi. Sizi köp ýagşy gördi we ol jennetiň tamamy mantykalaryna barmaklyga, hatda bizleriň barmaklyk mamnu mantykalarymyza size barmaklyga we siziň bereketiňiz bilen bizlerge hem syýahat etmeklige ijaza berildi. Şol jihetden Siz Allah Tagaladan dileseňiz, munuň serçeşmesi we nirden gelýändir Allah Tagala size görkezer diýdi. Subhanallah. Şöyle diýip oturan tylla. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hali kalbyna gelipdi ki bu nirden gelýärkä? Şol halatda bir perişde hazır boldy ki bu perişdäniň ketdeligine Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar ki meniň aklym haýran galdy. We bul perişde aýtdy ki, Ýa Resulallah, siz meniň üstüme miniň, Allah Taala tarapdan maňa ferman boldy, şul näherleriň serçeşmesine sizi alyp girip geljek diýip diýer näher başa subhanallah. We soň meni olaryň üstüne mindirdiler diýer. Soň maňa gözüňizi ýumuň diýdi diýer. Men gözümi ýumdum we şu rakam bir surat bilen uçdy, şu rakam bir tizlik bilen uçdy ki onuň suratu tizligine meniň aklym haýran galdy diýdi. Ki bu dünýäniň her kança tiz raftar teýýaralary onuň ýanynda hiçdi subhanallah diýdi. We bir sellemden soň maňa gözüňizi açyň diýdi diýdi. Men gözümi açdym. Bir Sersebz ýerde bir ketdeken daragt gördüm ki bu daragtyň ýokarsynyň şahalarynyň nirä ýetýäniniň intihasy ýok. We bu daragtyň aşagynda bir ketdeken gümmez gördüm. We bu gümmeziň ketdeligi şunça bar eken ki, eger ýedi gat ýer we ýedi gat asmanyň hemmesini jemläp, onuň üstünde goýsa, fakat bir ketdeken gümmeziň üstünde bir ýumurta ýa bir katra suw goýan şekilde hem bolmaýar diýipdir. Subhanallah. Gördüm ki, şol gümmeziň gapdalyna eltip meni düşürdi. Gördüm ki, onuň derwezesiniň aşagyndan şol tört naharyň özi akyp otyr eken diýip. We derwezesine gyzyl tylladan gol kurulan diýip. Soň men garap görüp ýör pes gideli diýip şöyle diýdim diýýär. Olar aýtdy ki, ýa Resulallah, indi munçalyk gelenden soň munuň içini görmän gitseňiz, bu näme rakam bolar diýýär. Soň men aýtdym ki, munuň aha işigi gulpludyr. Aýtdylar ki, munuň açary siziň öz eliňizde diýdi, subhanallah. Siz işiň ýanyna baryp Bismillahirrahmanirrahim diýseňiz, otomatik işiň gulpy hem açylar, we özem açylar diýdi, subhanallah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işiň agzyna baryp Bismillahirrahmanirrahim diýip el uzatdylar. Munuň bir ketdeken gurpy, o bir ketde derwezäniň özi çarpyp açylyp gitdi. We Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içeri garap görse, Şul gümmeziň tört tarapyndan tört naharyň özi jary bolup dur eken, subhanallah. Bu soň içeri garap gördüler. Şul tört tarapyna gümbeziň bir tarapyna Bismi diýip ýazylan Bismi, bir tarapyna Allah diýip ýazylan, bir tarapyna Ar-Rahman diýip ýazylan we dörtlenji tarapyna Ar-Rahim diýip ýazylan Subhanallah. Bisminiň miminiň deşiginden bir ketdeken naharyň özi jary bolup dur eken. Allah'ın hasynyň halkasyndan bir nahar jary bolup dur eken. Ar-Rahmanyň miminiň deşiginden bir nahar jary bolup dur eken. We Ar-Rahimyň miminiň deşiginden dörtlenji nahar jary bolup dur eken. Subhanallah. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muňa garap durdylar. Perwerdigarymyz tarapdan Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge peýam geldi. Aýtdy ki, Eý meniň mahbub pygamberim! Seniň musulman ummatlaryň, meniň imandar bendelerim dünýäde her bir kary haýyrlaryny, ýagşy wezipelerini, dehkançylyk, tijarat, dükandarlyk, tamamy halal wezipelerini, kesbu karlaryny meniň ryzalygym üçin yhlas bilen, bismillah bilen başlasa, men jennetde şul naharlardan oňa nesip ederin diýdi. Subhanallah. Şol jihetden aziz kowumlar, her bir kary haýyrlarymyzy Bismillahirrahmanirrahim bilen başlamaly. Allah Taalanyň ady we sypatlary bilen başlamaly ki ol at we sypatyň berekedinden süýdüň naharlary, asalyň naharlary, şaraby tawuryň naharlary we safa sutra suwuň naharlary jary bolup, ol hawzy Kewsere jem bolup dur. Ol her kimiň kasrynyň aşagyndan jary bolup dur. Kyýamat güni inşallahul aziz Bismillahirrahmanirrahim bilen başlap ýören hoş nesip musulmanlara nesip bolmaly. Allah Taala hemmelerimize nesip etsin. Her bir wezipelerimizi, kary haýyrlarymyzy Bismillahirrahmanirrahim bilen başlamaly. Soň Perwerdigarymyz tarapdan pygamberlerimize şu peýam berildi. Soň pygamberlerimiz bunu syýahat edip daşary çykdylar. Perişdäniň özi muntazirdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem wapas alyp geldiler. Kaýsy mantykada ki Hazreti Rizwan we Hazreti Jibrail, Hazreti Mikail aleyhisselam garaşyp durdular. Subhanallah diýip awaz Soň bular aýtdylar ki, ýa Resulullah görüp geldiňizmi? Olar aýtdy ki, beli görüp geldik. Bular aýtdy ki, bizler hala şu göremiz ýok diýip, subhanallah diýip awaz ediler. Bizler şol mantykany hala şu göremiz ýok. Müňlerçe ýyllap cennetde gündelik etýär, cennetde hyzmat etýär. Amma şol makamy bizler göremiz ýok diýip, subhanallah diýip awaz ediler. Şu rakam makam mertebeler biziň pygamberimize nesip boldy. We soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ýene bir mantyka alyp bardylar. Bir ketdeken kasrty. We ol kasryň 70 müň derwezesi bardy subhanallah diýip We ol kasra Pygamber sallallahu aleýhi we sellem alyp bardylar. We her bir nefere bir nefere bir nefere alayda bir kasr gursalar. Uzakdan garap görseň bir kasyra meňzeýär. Amma ýanyna barap bak görseň, her bir nefere alaýda-alaýda kasyr gurşalan we içinde kançaha diwarlar bar. Içinde kançaha Allah Taalanyň naz-u nimetleri bar. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdylar ki, bu kasyrlary görüp, öňki kasyrlaryň zibu zinetlerini, olaryň taryf we towsiflerini ýatdan çykardym diýär. Bu kasyrlarga bularyň manzaralaryna we bularyň namaýyşlaryna we bularyň zibu zinetlerine heýran galdym. We soň meni Hazreti Rizwan aleyhissalam içeri alyp bardy. We şul kasyrlaryň orta arasynda bir ketdeken gümmez bar eken diýär ki ol gümmeziň özi ak göwherden eken diýär. Jöwherden we bul gümmeziň derwezesini açdy we munuň içinde bir gyzyl tylladan bir sandyk bar eken diýip we bul sandygy soradym ki, Ýa Jibrail, ýa Rizwan, bul sandykda näme bar? Aýtdylar ki, muny hem halaça bizler göremiz ýok. Amma siziň tufaýlyňyz bilen Allah Taalanyň özi bizlerge hem şaýat ki görkezse, we soň Munuň Hazreti Rizwan aleyhissalatu vesselam geldiler, Allah tebarek we taalanyň fermany bilen bul sandygy açdylar. Açyp görse, bul sandygyň içinde bir köne baýrak bar eken we ol baýragyň daşyna jennetiň gunagun ýagşy käreleri, ýüpek käreleri we gök mahmal käreler dolanan. We muny çöşdüler, görse, munuň özi bir köne baýrak eken. Soň muňa hemmesi heýran galdylar. Allah tebarek we taala tarapdan peýam geldi ki, Eý meniň mahbub pygamberim, bul baýrak, bul fakirlik, meniň fakir mahlukym diýdi, subhanallah diýip baba. Bul garyplyk diýdi diýär. Garyplygyň alamaty nyşanasy. We bul kasyrlar, bul bildingler, bul menziller Kyýamat gününde meniň ol garyp bendelerime nasyp bolmaly ki ol dünýäde öz garyplygyna sabr edip, kanaat edip, gedaýçylyk etmän we öz ýüzüniň abraýy merdime dökmän, Allahdan diläp, sabr we kanaat bilen zindelik eden bolsa, şol garyplarga bul makam-u mertebeler nesip bolmaly diýdi, subhanallah diýip. We bul baýrak onuň alamat we nyşanasy diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem muny görüp aýtdylar ki, Al fakru fahri we fahru ummati garyplyk meniň iftiharym, meniň ummatymyň iftihary. Ya Allah şu syfaty bizlerge nesip etgin diýdi subhanallah diýip. Şol jihetden Muhammedur Resulullah'yň ekseri ummatlary fakir bolmaly. Garyp bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň çyn ummatlary, hakyky ummatlary akseren we umuman fakir we garyp bolmaly. Näme üçin ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellem onuň makamy mertebesini jennetde görüp gaýtdylar. Şol jähetden aýtdylar ki, maňa bu dünýäniň kasru bildingleri gerek däl. Bu dünýäniň sermaýa we döwletleri gerek däl. Bu dünýäniň tac we tahtlary gerek däl. We hem sen meniň ummatyma hem ya Allah bu dünýäniň tacu, tahtu, kasru bildingleri gerek däl. Şol jennetiň kasru bildingleri ki, garyplar üçin tamir edipsiň ya Allah, maňa we meniň ummatlaryma nesip etgin diý subhanallah diýip. Şol jähtden pygamberimiz dua etýärler. Allahumma ahyini miskina we amitni miskina we ahşurni fi zumratil masakin. Hudaýa meni dünýäde garyp zinde saklagynyň we men wefat eden pellämem meniň yzymda pelança pelança sermaýalar galmasyn. Daglarlar, kasyrlar, bildingler, ýerler, baglar galmasyn. Meni garyp edip dünýäden alyp gitgin ki yzymda hiç zat galmasyn diýip subhanallah diýip awaz Wahşurni fi zumratil masakin. Hudaýa meni kyýamat gününde hem miskinler bilen bile jemlegin diýip subhanallah diýip awaz Pygamberlerimizden öňki öten ummatlarga bularga bul dünýada bul dünýada köp-köp sermaýalar nesip bolupdy ki, olaryň içinde garyplar ýokdy. Olaryň içinde miskinler ýokdy. Olar baý bolup, sermaýadar bolup, tylla uluklaryň hazynalaryny eýe bolup ötdüler. Şunuň şekilli şul wagtda hem ekseren we umuman görýärsiňiz, şarky we garby kafirleriň özi ki Resulullaha ummat däl, musulman däl, imandar däl, olarga dünýäniň naz-u nimetleri nesip bolan, dünýäniň baýlygy, daglary, tylla uluklary nesip bolan, olar kyýamatda ol garyplygyň kasryndan, bildinlerinden mahrum bolmaly. Allah Taala bizlere nesip etsin. Amin diýip awaz edelim. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hatda Ýa Resulallah, men sizi dost tutýan diýip bir sahaba geldi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, eger meni dost tutýan bolsaň, meniň bilen muhabbet etýän bolsaň, garyplyga teýýar bol. Üstüňe garyplyk geler, malyňy harç etmeli bolar. Janyň harç etmeli bolar. Sermaýa we döwletiňi diniň ýolunda, Kuranyň ýolunda masraf etmeli bolar. Mesjid we medreselerden difa etmeli bolarsyň. Kuran we hadysdan difa etmeli bolarsyň. Gan dökersiň, jan berersiň, mal berersiň, awlad gurban edersiň, garyp bolarsyň, miskin bolarsyň. Fakirlik we miskinlige teýýar bolsaň, meniň muhabbetimiň alamaty we nyşanasy diýip subhanallah diýip awaz edilen. Şol jihetden aziz kowumlar, Hoşnesip ol ynsan ki, Allah Taalanyň beren zatlaryny Allahnyň ýoluna, E'la-i kelimetullah üçin masraf etse, Hazreti Ebu Bekr Siddik 40 müň tylla teňňesini diniň we Kuranyň ýoluna masraf edip, ahyr ömürlerinde endamynda bir ýamakly kala bardy we ýakasyna dügme tapman, muňa tiken bile dügme edip goýandyr. Subhanallah. Şul käläni giýip, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mejlisine gelen pillasynda Hazreti Jibril aleyhissalatu vesselam 70 müň perişde bilen Hazreti Ebu Bekr Siddik radıyallahu anhu'a salama geldi. Subhanallah diýip awazy Sermaýasy barsyna gelen ýokdy. Döwlet-u daraýysy bar, size gelen ýokdy. Amma Allah'yň ýolunda hemmesini masraf edip, bilahyr ykdysady zaýyf bolan pyllan, Allah'yň rahmeti joşa gelýär. Allah Hazreti Jibril salamy 70 müň perişde bilen iberýär. Bar meniň paýgamberimiň awwalky dosty, awwalky ýary wepadary Abu Bekr Siddiga men tarapdan salam berdi. Subhanallah. Bu fakyryň berekedindendi. Mal-u döwlet-u sermaýasyny diniň, Kuranyň, Islamyň ýoluna masraf etmekligiň bereketindendi. Inşallahul aziz, bizler hem öz halal tapan sermaýalarymyzy, döwletimizi diniň, Kuranyň, imanyň ýolunda masraf etsek, bizlerde hem syfaty fakr we syfaty miskinlik tapylyp, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň Has ümmetlerden bolup, inşallah aziz kıyamet gününde şol baýragyň aşagynda bizlerge hem kasr nesip bolmar inşallah. Allah Teala nesip etsin hemmelerimize amin diýip awaz eder. We soň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ýene azrak bardylar. O ýerde Rizwanyň özüniň paýtagty bar eken. We munuň defteri bar eken. Munuň defterine we paýtagtyna syýahat berildi. Soň gördüler ki, mutawajjih boluň. Munuň paýtagtynda, munuň defterinde çöküler, mizler, ajyb we garyp Allah tebarek we taalanyň gudraty kamylasy bilen gurşalan wesaýytlar bar. We bir gapdalda bir şişeli anbary bar. Bul anbary nurdan gurşalan açarlardan dost-dogry eken, hemmesi açar eken diýip, subhanallah diýip. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hemme zatlary seyahat etdiler. Bir ahir şu açarlara göz düşdi. We aýtdylar ki, ýa Rizwan, bu açarlar näme? Bu açarlar ne bela howsurat, ne bela zibu zinetli. Bu munça açarlar nämäniň açary bu? Hazreti Rizwan aleyhisselam aýtdylar ki, ýa Resulallah, Siziň ummatyňyzdan haýsy bir musulman bendäniň özi gijede ýa gündizde bir mertebe yhlas bilen La ilaha illallah Muhammedur Resulullah diýip aýtsa, Allah Taala cennetiň hanymlaryny emretýär ki bir bildin gurşaň şul bende üçin diýip subhanallah diýip awaz. Bildin tekmil bolýar. Işikleri, derejeleri, otaklary tamamyny tekmil bolup, muňa gul purlap açary gelip meniň elime teslim bolýar. Şu siziň ummatlaryňyzyň kelimany yhlas bilen okuýan bendeleriň ummatlaryň kasyr bildingleriniň açary diýip subhanallah diýip awaz ediler. Kyýamat gün her gaýsyny öz eýesine teslim etmeli men diýdi. Subhanallah diýip awaz ediler. We gultu kelime-i taýýibe la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah'yň fazileti. We hem şunan, muny ertir haýsy bir adamyň özi, ertir ukudan turan pillasynda, wagtyrak turup bilse, 70 mertebe la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýip aýtsa, şol kasyrlardan halan nesip bolmaz subhanallah diýip Allah. We hem şunan, Her wagtda, hususan bäş wagt namazyň yzyndan yhlas bilen la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah öz imany tejribe edip ýörse, şol mahsus kasyrlar we bildingler olara nesip bolmaly. We başga hem kançaha mantykalar seýahat etdiler. Inşaallah aziz silsile be silsile bularyň wakyalary we sawanihleri jari we haýr. Allah Taala hemmelerimize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň Bol jennete eden syýahatlaryndan, saparlaryndan we bularyň ul karnamalaryndan ibret-u sabak almaklyga towfyk we hidaýat nesip etsin. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ummatlary üçin bir gören jaýlarynyň bizleriň hem her bireklerimize nesip etsin. Rabbena.